Telefon internetinde mi ya? Yedek internet mi? Bir mut. Şu internetten yapayım. Kovmusunuz? Salam, kovmusunuz? Arma. Kovmaya delanız. Yine maykalamıdan var. Demokratik Türkmenistan arzumuz. Has adaletli Türkmenistan. İnge esasda çol. Salam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Meryem Üzerli, Şirinşah, Cennet. Salam, salam. Size men has detaylı has genişler eder görmekçi. Çünkü konsolosluğa vatandaşlar konsolosluğa vardık. Evi dostumuzun pasportunu soru oturup baryadı, onu tavşırdık. Onu kabul ettiler. Korkup titrer. Eli korkup titrap aldılar pasportu. Ha. Parıncı saat 10:30 11'lerin ayarlarına bardık vatandaşlar. 11'in ayarlarına bardık. Not aldım ben vakaları. 11'in ayarına bardık. Saat 10:44'da bizim gelenliğimizi bildiler. Dışarıda durkak. Ondan yüzüme seyredip beni tanıdılar. Farhat tanıdılar. Edi doğrusu tanıdılar. Advokatlar bilen içeride duruz. Merdan anardan ulak geldi. Bir konsolun işyerler yeni bir geldi. Ondan kapıdan kellesini çıkardı da Merdan aytti. Novot'a girip geliverin dedi. Bize Novot'a garaş dedi, geliverin dedi. Bol ya dedik. Bir tane pasport uzatmak mesele var. Biram Eydin bir telefonu konsollukta yatır. Biram Farhad'ın bir telefonu, pasportu. Biram $300 aldılar şolar. Yani konsolluğa baranızda häzir bolun, üstünüzdeki $300 alır ayma. Biz şunu toğradık. Biz aydanlatları neme? Biz aydanlatları bizde yok dedi. Beklememiz garaşın dedi. Ondan garaşamızda bolondatlar. Farhad aytdı olur o. Telefonun, pasportum $300 sizde dedi. Berin bana şonu almana geldik dedi. Oğlun oğlum aytdı. Yok berdi onu alat dedi. Sen pasportun dedi bir yerde daloktu. Dur deyip bir de eştik dedi gaytan. Öldürün, değildir yani. O öldürünün teret. Beylikilere de konsulun iş yerler şol. Bir de karşı görüşüp gepliyançılar var ya. Kâvr iş neme yallakçıları. Patpolunu işleşenleri. Şolaram şonu diyenler yadınızdan çıkmadık. O da geçen efirlerde diyenler. Sen pasportunuzu aloktu. Dur diyenler. Aksaray'da neme deyip. Şovurun ettiler. Son pasportun bir de ayttık siz dediğin bilyasıydık. Biz siz dediğin bilyasıydık. Sen aldın ha deydi bulam. Farhad aytdı. Sen aldın ha deydi. Hatta yadına şonok mu deydi. Videonu görketip bana deydi. Bular neyme deyip deydi. Telefonundaki videoları görketip deydi. Siz beni vurdunuz ha deydi oğlum. Men bilen senin ikkurlaşma o deydi bulam. Yankı. Merdanlı ilyan. Yalan on yazat yok dedi. Ondan sonra gaharetti danim iğne uğurlayıp gitti yankı konsulluğun işyer vatandaşlar. Kapıyla depti mi vurdu mu ya da gaharına tak tipi sese geldi içeriden gidenden sonra. Gaharet gitti. Ondan başka bir elde ayttı ön tarafa geçin ön taraftan alyası dedi. Bir dedik şu sayda Novoto'dur geliyen alyası dedin ayağın dedik da. Novoto'dur gel şu saydan alyası adır dedin. Eydinna bilen iki kapı var. İlk kapı var, biram ortada kapı var. İlk kapıdan vardık biz. Pasport ulaşılan kapıdan. Novoto'dur gelliydik ki, Novoto'dur pardon molun diyen zat şoğurlu. O zaman ay ondan kabul ettiğiydi, ona veştiğini biz. Ön kapı veştik, o tadı vepa dip biz biliyas adını bir konsulun işyar durdu. Kapının ağzına geldik de ya önünden alacak diyen son. Olun almadılar. Am dedi
ilk biz ağzına girecek olup araştırdık. 3 mınt ýaly, oňa 5 mından bolsa bilemok. Aňarapda duray häzir diýdi, çağırjak siz diýdi. Ay onu ýaşmyk araşdyk bolýanam. Çağırmadylar da bize diýen zatlary şu belki vatandaşdan duran oturdu ana oty. Şoňa içinde durun diýdi bize diýen zat. Ho biz bir 2 mınt sorajak biz diýdik. Barmy ýokmy? Sizin jogabyňyz gerekli. Bar diýseňiz berersiňiz, ýok bolsa da ýoklugyny aýdarsyňız. Bilen şonu tutanyp tutýas adwokatymyzam ýanymyzda. Şoň esasyna da biz täzeden ýene arşikayet dilekçesini goşýas diýdik da. Neyse netijede biz boçura girdik 10 euro näş geçende 10 euro näş mutat geçdi bolýan birini dursa anni. Bizem ketçal gitjekden näl İçen kofi. Uygu. Kofi içeli. Bilim ketçal. Şu ay bir 60 adama vardır ho. Bilim garaş tuş olan arkasında. Ketçal indi. Yetecek girecek bilim içine girip foro verecek. Tamam merdan aytti bizde istat yok, paspordam yok, telefonum yok. Didi yamol tutana geçer o vatandaşlar. Onun advokatam vardı yanımda. Onun ikileşeceğine bu belirler ama fiyat biten prokuraturan aydanına göre telefonun signali inson sapar konsulluğun içinden verilipdir, sotaydan verilipdir signali. Olaya hem çelişkili cevap bolýar. Signal sotaydan veriyor, yönü konsulluğun işler merdan. Telefonun misadigan berde yok diýýär. Ondan ay bir dur şimdi garaşıp ketçalım dedik gidemdi o. Yani Polisiyalar gel uğradı dışarıda vatandaşlar. Yine gıdıklı neyme başladı adam. Ay, bir polisiya geldi, konsustan öz maşini geldi, konsustan öz maşini 34A, yok 34 CC 3444 numaralı yaşıl numar konsulluğun maşini geldi. Edir şoňulenen bile neme geldi. Yeni bir polisiya maşini geldi. Onun içinden hem 4 adam çıktı. Yok 3 adam çıktı baştan. Ondan öňünçäki Azat Jepbarow diýilen daşary çıkıp berakdan gepleşende teröristler näme zat diýip gepleýär, olun onun birin farkatda geçdi. Yani şu can edenden son gelýär şu polisiya vatandaşlar. Yani terörist sözi yaman ardan eken ne ya? Kavat gelene terörist diye görmelken ha? Yaman ardan eken terörist sözi. Öňüne öýleni elmä oturmaly ekenmek be. Ne eline bıçak var, ne yara var, ne gorkudyar. Terörist näme diýmek? Gorkudmak usuly bilen, kanundan çıkıp hereket edýän adamlara diýilýär. Gorkudmak usuly bilen. Biz o taýda hiç kim gorkudan da var. Gaýtam olur, Farhady gorkudyp içeri alıp urup ýenjip şular ýaly iş etdiler. Diýmek terörist olur. Türkmenistanyň İstanbul Başkonsullugy. Ondan olar birlikde konsulluğa girip gittiler, yani polisiya. Girip gittiler gelişine. İki tane bir daşını aylanıştırıp seyrediştirdi, olar ne bir tanıyan tanıyan. Girip gittiler. Ondan Peugeot polisiýanyň maşyny geldi, bir tane grajdanski maşyn ýene-de öňü çakarlanbaly. O geldi. Ay gara polisiýa dolu birden. Be, gen göräýmedi. Arada bir jurnalist durdular Taksim'de. Polisiýa gelýänçe ýarym saat geç şotaýdy. Näme üçin bärik gün 5 minutda gelýär ay bular? Garnaşmy ka bular? Gıyd alyşyp gıyd berişdilermi ka, näme etdiler ka? Suutnamasyny görýän vatandaşlar. Suutnamasyny. Polisiýa bilen bile işleşýäniň suutnamasy vatandaşlar. Muny adwokatam göz ýetirdi. Şoň üstünde de netip bolsa ýene arşikayetler ýazylýar vatandaşlar. Tutanaklar tutuldy vatandaşlar. Hiç şüpheňiz bolmasyn. Tutanaklar tutuldy. Netip bolsa bulara meni goşulýar. Ay bir gorkdular, ay bir içerik salmajak bolup üçümizden içerik girip bir sora berjek. Sançak sora. Hanymyň telefonum
Hani men pasportum, hani men pulum. Hani şu zatlar. Farhat görgülüğün ne pasportu var, ne kimliği var. Takla hiç tadı yok. Kim sebepli? İstanbul Başkonsolluğu sebepli vatandaşlar. Ya buram kesin şular. Tamam. Sen şulara. Sen bu Şulara. Ondan Karoço politsiya maşinleri doğup başladı olun vara. Bular dedik bir provokatsiya etcek kolyalar mı? Ya bir provokasyon etme mümkün. O bize özlerini isteyen avurup ol Jim Carrey'in kinosunda var ya advokatın yanına ben ne mani iyi düşürecek olup tuvalete gidip kellesini tuvalete vurup dağ edip maykalarını kuyruklarını yırtıştırıp sinyak kesecek olup bilen. Şonu ýaly bir nämäni ýasarmyka özleri diýip, özlerini şular ýaly oýun gurnarlarmyka diýip gidem. Gördük uju polisiýalar da aktar uju üýüşip zat edip glavnylar şu taýda da näme baş gahrmanlary Farhat idi men o Ahmet Eke ama advokat, yeni advokatyň ýanyna yeni ortan stajyer advokat. Aýbyr 4-5 adam daha o bilen. O beyaz ol. Yine vatandaşlarım tanaya gelip salamlaşıyor. Vatandaşlar mara terediyor. Ay tuğulama. Gatervet neme olup geçti. Onlar alcılar. Bir dakika şu arkasına var ya bram surat koyun ne vatandaşlar. Şu adi yaman oy. Yamanlık. Nedir? Efekt koyun nedir? Şu ikisini de versene mi? Hemen surata düşüreyim vereceğim. Şuraya plakada mı sattık? Yani yaman bugün çıktı bey. Biz hazır dernekte vatandaşlar derneğe geldik. Bu surat koyacak kolum olun bulam yaman neme çıkka yani düşen suratlarımızdan bir jeni yemede dernekte düşünmez. Neyse vatandaşlar Türkmenistan sınırları ve uçuşları aç, aileler dağılmasın diye binhada bärine de öz maskalarını huratını koyup bir tane branda yatattım vatandaşlar. Nekip bolsa ertir olacak nemede açıp durur. Şimdi karoçon provokatsiya bolup biler diýbem birazcık ýolun içen bir taksaminimem gaýtmaly bolduk. Şo taýda resmi polisiýanyň içinden 3 adam ondan olar girdi. Soň ýene bir tane ticari takneme şahsy gulawyny beren maşyndan 4 adam. Konsustan maşyndan çykan ýene 2 adam. Aýok şu 3-4 maşyn geldi de şo taýyp netijede bizi gözlediler birazcık kösöndiler, tapmadılar, bilemok ya tak düşünüp yetişmediler. Ayan ha garaşıp dur, bular häzir şular ýaly oýun edeliň, şular ýaly plan üçeliň diýen bolmagy mümkin. Ay gördük netije yok, almajak bolup her zat edýärler. 20 kaldı ABD'de. ABD'de onu ýaşmyk näme galy, uje öňde de 50 adam ma. Bir saat, 1,5 saat oçur. Bir yarım saat oçur vatandaşlar. Manisi. Günni şu taýda oçur bolýar. Bir tanca kurat men allym vatandaşlar. Bir tanca görkezýän näme? Bir tanca kurat görkezýän sizde. Ha vatandaşlar. Yes. Var araya kaçtık. Ýa-da bir minut. Bize mi şey yapıyor? Nereden geliyor bu ses? Başarlamak için istedim. Tamam. Aynen yapsana. Vatandaşlar, ha
arka tarafından varıp yemedik kaçtıkları neticede. Mekemiz. Aldı. Sonra geldi. Bertin'deki tanıyan mı vatandaşlar? Bertin'deki Antonio Banderas. Şeyde seyreder. Anartınakam John Travolta. O, iki tane Terminator Baranyalı edilmem karşıladılar bir vatandaşlar. Böyle Adatçı Park diyen John Yalcan etti vatandaşlar Sotay'da. Karanlıklardayken de Yani can edip teröristler geldi bizim yerimize dağıt deyip son yararak bir gurrun eden için poliçe derro verdi. Poliçe hamana alkımında yaşayan yani. Her neyem olanı da nada mahkamız. Neylik mahka gome? Demokratik Türkmenistan. Ne? Şu baydak için uğraşacak vatandaşlar. Şu baydak. Görüyorsunuz değil mi? Şu baydak için ölmene de tayinimiz. Nesip olsa Türkmenistan ya demokratik olur ya da diktatörlük. Yani diktatörlükten hedirlik yoktur vatandaşlar. Hem da diyan vardır men zaydayın. Belki maskası da yok dönüp diye. Aytma. Dönüm maskasım yok. Ya hava biz Türkmenistan hükümetinden halkı uluy. Şoň üçin biz şu hükümete dönüp biz şu hükümete. Şu hükümet diktatörlük bolup dowam etden olsa biz şu hükümetin dönüp vatandaşlar. Geçecek aracın yok. Bir de şu hükümetin dönüp. Mena hiç dedik kol çekemok şu hükümete ölýänçem hizmet etjek diýip. Kasamam çemok hükümet etjek diýip. Vatanın halkına hizmet etmeyen hükümete ne için kasam içelim vatandaşlar? Ne için içelim? Yani o sen ha vatandaşlar görüyor bana üşüp dururlar. Belki bana raptalım şeyle. 50-60 adam mı? Şu mu vatana halkına hizmet etmek şu mu? Halkına hizmet edilenine şey edilýär mi? Bir gedek dokumentin berersin eline 5 ýyllyk pasporty gaýdyp şol gapyňa da gelmez. Bir gedekde elini tuttur 5 ýyl 10 ýyl gaýdyp şol konsulluğa bir zat dik gelmesin. Şolon gelenden köpüsi pasport ýene çağasy bul da beriniz. Ýollar ýapsaklaryň üçin dörýär şu zatlar. Bolmasa niýeden döresin? Ya zengin ülkenin fakir halkı biz aynen. Yani pikir edip görsen kakan atana bay senem üpül eşikde gezip görsün. Şunu görende aşından gahar gelmez mi? Neyle ýöz çağıran? Bir kıssan ýanma şo eşik giýmeli pul towmany. Namus etme. Gaýtam utanmaly. Ha şolar ýaly bay bolup çağalaryň garip taklatýan bolsa. Şol bilen şo da aýyn ha. Bay ýurdun garip çağalary. Pasportunu berdik ha. Eline nemesi var vatandaşlar görüşüňiz ýaly. Pasportunu berdik. Pasport yeni itaýse konsulluk jogapkärdir vatandaşlar ona maýdaýyn. Konsulluk boynu bilen jogap berer şoňa. Biz bu dernekde vatandaşlar. Biz şu dernekde men şu nimeni aýyraýyn efekti. Ýöne ýyleşdemiz tanışdyk, etdik, gürleşdik. Bu adamlar eken Türkmen ýyleşdemiz. Bu adamlar eken biz bilen çekinişip ýetişip duranoklar. Derdini aýtýanlar bar, bir de Sizi golda ýaşaýanlar. Golda ýaşaýanlar amma golda edýän işin gowy işler diýe. Sawolun ýyleşler vatandaşlar. Biz sizin bilen adam. Biz sizin bilen adam. Yani gayrat edin golluğunuzu gysganma. Golluğunuzu berin. Yani iň soňunda hassaya ýatagına düşüp iň soňunda bir derege alyp öňe gitmene dar bolup ýatyrkan tutmaňda birazjyk sagdyny wagtyňyz gelýän gayrat edin. Şo wagt gelin iň soňky derejä çenli tawr edip dymyp gezip ýaşama. Biz şu wagt size kömek edebilýär, siz aýakda kaňyz, sagdyn kaňyz.
iň soňky ýatakda, iň soňky nemede agyr hassa ýagdaýda ýatyrkaňyz şu hökümet bilen görüşip bilen zok hijiňiz. Menem görüşip bilen okşa wagt. Tişörtler, şapkalar, atkylar bastıran Türkmenistan barada sloganlarla dernek adına yok öyle şey olmaz arkadaş. Dernek adına öyle şey olmaz. Bu bizim şahsi inisiyatifimizle yaptırılmış bir tişörtler. Dernek adına yaparız da şöyle Demokratik Türkmenistan gibi yazarız ama şey olmaz yani. Dernek logosu olmaz. Ağam şu anda hastayım, nasıl gitmeli? Yok ne markanızdaki diye yok yakırlı vatandaşlar. Ay bir taşında biri telefonla ulaşıyor birine. Nerede? Yani hasta olsanız nerede gitmeliğini men aydı bilecekler vatandaşlar. Ana konsolluk. Men yollar açma için plakat yasattım vatandaşlar. Onam ne tip bakı görürsünüz? Türkmenistan yolları şeyle aç. Sınırları aç, aileler dağılmasın deyip bir yarım metrelik plakat yasattım. Şu plakatın esasında da Türkmenistan'ın yollarını açmanı talep etken. Dine nur açıp biler mi? Anan yanım mi? Men açacağım. Vatandaşlar daha şey diyen diysem anan arsınız mı? Anan marsınız. Ne için? Sebep diysem bu zat köpçülük gülen edilecek zat. Nuru şu yolları açacağı diysek anan mı? Bir diyse anan ayman. Şeýap diýseniz şo ýolları açjan kim bilýär? Siz oturanlar, serede oturanlar, dinleýänler, hemmäňiz. Siz açyp bilýäňiz, hemmämiz birlikde açyp bilýäs. Nuryň açmana garaşan bolsaňyz, ýa Farhadyň, ýa Eridiň, ýa ýene biriň açmana garaşan bolsaňyz, tek köp garaşat vatandaşlar. Melki 5 ýyl. 2022-iň soňuna çendem açmajagy anyk. Şoňa çen pasport ulada oturşundan belli. 2022 näme üçin dekabr, näme üçin şu ýylyň dekabr däl, näme üçin 2022-iň dekabry, näme üçin 2023 däl. Şoňa çenli bularyň bir planjygy bar watandaşlar. Şo plan pozmasaňyzam, ondan soň açylanda da peýda ýok, men size aýdaýyn. Bilesiňiz gelýärmi? Bu dobry talep edin. Galanam höwes bilen garaşýan konsul işyarlıklarynyň, beýlik kargo işyarlarynyň, bir jow edip ýeplýän jüje kellelerin, jüjen kellesindäki beýinçe beýni ýoklaryň kadiýetine öňüne çykyp hasap bermegine garaşýan. Höwes bilen. Näme üçin men bir zat edemde men derro hasap bermelilänim, näme üçin olar bermeliler? Näme olaryň näme hikgoşuk? Takşto vatandaşlar, hökmani suratda olar hasap bererler, arkaýyn olun. Şol günemede raporta geçti, raportlanıp olam yine şol diýalaryň içine goşular. Ýöne polisiýanyň şolar bilen has ýakyn işleşýänliklaryny yine bir tapar suud etdik. Muňa adwokatymyzam göz ýetirdi. Adwokatam aýtdy, действительно diýdi. Yani jaňa diýä gün 5 minut geçmäke polisiýalar dökülýär. Diýmek bar bir nemelik bulan arasyndaky nemänem netip bolsa agzybirlik bilen pozor, agzybirlik bilen. Eger biz şol poz bilmesek watandaşlar menäsiden aýdaýyn, bir zada umyda garaşyp oturma. Olar öz işine dowam eder. Awa käwa çartyny reis bolar, o çartyny reisem pul berip gidersiňiz. O arşkaýda medilmersiňiz. Şol pozuňyz gelýärmi onda? Bu dobry. Hemmäňiz agzybirlik bilen. Bir zada ýüketmek isleýän bolsaňyz jemlen şeň agzybirleşiň. Ha yok, bize şuunumuz bolýa, men gazananjamy gitjek konsulluga berjek, şeýde ömüýme gitjek diýen bolsaňyz, olam siziň praw hakyňyz, gidi bilýäňiz, edi bilýäňiz. Kösenmäge dowam edersiňiz, kösenen ýeriňizde de men kösenýän diýmäge de hakyňyzam bolmaz. Men kösenýän. Näme üçin diýjek? Göreşeň gowa nädip düzelsin bolmanam. Hem kösenýän nägelik bildirip, hem misal etmän oturmalylar. Nägelik bildirýäňiz näçi biraz görüşmeli. Şuň konsulluğa gitdik merdanike. Awa polisiýalar doldurduk. 3 adam barsa tuğulamy 30 adam ýüşü bilýän eken otaýyk. Awa bizim baran nemämiz birazcık
Olar gaty gaýga bassy. Bir de hayran, bir de durduk içinde garaşıp Türkmenistan'ın toprağı şotay. Girdik vatandaşlar şu Türkmenistan'ın toprağını. Surat görkedi ne surat bir ene tapar. Täze gelenlere efektlerden. Bakanca surat görkedi. Ine vatandaşlar. Konsulluğun ağdaşı. Görýäňizmi? Şunu o şeýle ýyly uzak gidýär 60 adam. 60 adam. Näme bolsun? Polisiýa bar döküldi. Awa. Näme diýär? Dağdan getirilen 3 tane terörist. Dağdan getirilen. Yaman ardan söz ekene ýolýar. Öňüne gelen elme otururlar, yaman ardan sözler. Terörist olmaman hadi kana. Öňüne gelene terörist diýip elme oturmaly. Näme bazarda çyk satan ýaly paýla otururlar ýa-da. Ya, gördüňizmi? Ýene Türkmen görgüller. Eger sen hökümet işini dogry, wagtynda, efektiwni işlesen, ine şunu ýaly nowat bolanok hiç saçana. Ne, şunu ýaly 3 milyon bolanok. Günne şunu ýaly 200 adam gelýär şu taýp vatandaşlar. Men diýärim dogry vatandaşlar, inni size bir daha da aýtjak täzelik. Hemmen gulaňyz açyň, bu täzelik bolam. Eger mülteci bolup Ýewropalary gidesiňiz elere, näme etjek o danışmanlyklara pul berip, näçe $1000 dollar berip, danışmanlyklaryň üstü bilen $2000-3000 dollar berip, 3 aýlap, 5 aýlap garaşyp, iňňe sat ardan ýoly bar. Mülteci hakkyna tawsirýan, çykýan ekranlara hökümeti tankit edýän, bular bir de delil getirýär. Bu delil esasında da sen Türkmenistana baryp bilmeýändiňi aýdýan, şeýdibem Türkmenistana Ýewropa sığınmalýan vatandaşlar, mülteci bolýan. Iňardan ýoluny aýdýan ha şol. Şoň esasında da Ýewropa müňlerçe türkmen gidiberýär bolun. Birleşen Milletler guramasam, Ýewropadaky parlamentem, adam hukuklarym, beýleklerim goşulyp başlaýar. İki ýoluňuz bar. Ya işlersiňiz, gazananjaňyzy, danışmanlyklar oňa berersiňiz-de eliňiz jüňüňiz sokup ýene körköpük bilen Ýewropa bararsyňyz, ýene näçe il işlersiňiz, ýa-da ýyňyzda Türkmenistana bararsyňyz, bolmasa habar edip çyk, agyňyzy ýumap çyk Türkmenistana da gidip bilýäňiz, ýa-da mülteci bolup şular ýaly çykyşlar edýäňiz, tankitleýäňiz, ýa olara şu wagt näme il işe oturýarlar, Türkmenistana gitjekmi diýe, aktivistleri tankitlaň diýe Türkmenistana ýeberýär. Ana şoň üçin hem şol efirde adyny agdasym gelmeýän TikTok'ta bize garşy gurrun edýänler bar. TikTok'ta. Ana şolar şoň üçin edýär vatandaşlar. Ýani biz aktivist däl diýdirmek üçin bir tankit edýärler. Diňe öýüne gitmek üçin. O bir gelneje de bar da Balkanda şoň ýaly şo. Bize garşy diýýärler, Türkmenistana gidýärler. Indi men hem size diýän. Size olara garşy diýin, Ýewropa gidin. Indi size haýsy gerek? Ýewropa gerekmi, Türkmenistanaky kulçulukmy? Korkunç döwür gerekmi? Haýsy gerek? İkisinden haýsyny saýlasyňyz gelse şoňa özüňiz wibrat edin. Ha, men ýok aktivistlere söwjek Türkmenistana gitjek diýsen, Türkmenistana gidip bilýäňiz şeýdi. Ha ýok, men hakykat aýtjak. Zatomertlerçe görüşjekde Ýewropa gitjek, o taýda adam şekilli ýaşajak. Olam siziň eliňizdäki variant, iki variantdan biri. Inni Ýewropa gideňizde maşgalaňyz Türkmenistana bolsa, siz sığınma mülteci tawşyraňyzda o taýdaky maşgalaňyzy Birleşen Milletler Guramasynyň özü hökümet bilen gepleşip çyk getirýär vatandaşlar. Sebäp diýsen, halkara alalaşyklarda şo bar. Yani sen Türkmenistany tankit etsen üçin siýasy sana sığınman bermek zorunda. Ýöne delil bolmaly. Delil näme? Efirlere çykyş edip geplendiňde. Efirlere çykyş edip gepleseňiz, ana şol delil bolýar. Ha men efirlerde çykyş etdim, gatnaşdym, Türkmenistan hökümetini tankit etdim. Ýollar ýapyp saklap otur. Näçe wagt ýary, men hem şonu hakkyl sebäplen vatandaşlar. Yani yok yerden zada aýtmalar. Yok zada aýtmalar. Yani hakykatdan hem bolýan zatlar aýdýan. Ýol ýapyp saklap otur, hastalar ekden ok,
okuwçy men pulumy getiren ok, geçiren ok, kösenýän, oka bilem ok. Menem şunu çykdym da ekrandan aýtdym. Netijede de meniň maşgalama basyş etdiler diýäňiz, basyşa medialar bolly. Pulsuz däl. Ýewropa gideňizde, Ýewropa watandaşlary gideňizde men size aýdyn, o taýda saňa ýan bir giden mümkinçilik berýärler. Bir giden mümkinçilik. Men watandaşlar Türkiýede arkaýyn bol. Men şu taýda. Men size ýol öwredýän. 500 euro aýyňa birinjiden pul töleýärler size. Ondan ýaşamana yer berýärler. İşlejek diýsen işlemene de mümkinçilik bar. Onun aşary bir ýerde okuwda da girseňiz 50% skitkaly, ýani mültejileriň haky kän watandaşlar. Şu öz watandaşlaryna bermeýän hak hukukundan berýärler. Şoň üçin mundan beýle her kim olar biziň üstümizde ýara bolan otyra, näme bolanýarlar? Bile diýerler, aktivistler tankid edin, Türkmenistana gitjek bolsaňyz diýe. Menem aýdýan, Ýewropa gitjek bolsaňyz sizem hökümeti tankid edin. Deliliňiz bolmaly. Delilsiz nämeden oklar watandaşlar. Awo, ina meniň maşgalamy basyş etdiler, men barsam Türkmenistana şu videom sebäpli, şu efire çykandym sebäpli meni Türkmenistanda basýarlar diýip delil bolýar. Şo delilem size Ýewropany gazandyrýar. Haýsy isleseňiz şonu edin. Men diňe 2 sany ýol görkezdim. Haýsyny saýlasaňyz. Ýok, men şu kösenýän bolsam şu Türkmenistan maňa gül ýaly diýip oturan Türkiýany ýarlar üçin Türkmenistan gowy barsynlar wagty. Ana şol kellelerine bir abna bilen negelerin bolmanda. Ýöne hakykatdan hem kösenýänler we ýaramyzda aktivistler bir ýurdun düzelmegi üçin olara men hukman maslahat berýän. Ýakyn wagtda da adwokatymyz bilen gepleşip bahasyny zadyny aýdar. Näçe gitmeligini, näçe şertler bar, näme etmeli. Ana şoňa görä men adwokatyňam nomeryny beren gerek bolsa, şoňsy bilen habarlaşyp mültejiligi başvurursyňyz nesip bolsa, derneň adyndan gepleşiberek şol adwokaty arzanrak tutjak bolýarsa, bu işni şol $700-800 gidýär-de. $700-800 gidýär. Reski gidelim Ýewropa. Mena gitjek diýe. O näme? Onsoň ýene muň bir başga bir täsiri bar watandaşlar. Müňlerçe bolup mültejiligi tapşyryp başlasaňyz, Birleşen Milletler Guramasy islese de islemezde bu işi el atyp başlaýar. Şu işlemeýän ýatan hereketleri biz birazjyk hereketlendirmeli. Daşyndaky Guramalaryň köpüsi hereket etmän nur watandaşlar. Türkmenistan gurulýar nur jogap beräýär. Men näle siz bir yer çağırsak ekenne yok, dikenne yok. Harmanda tayar. Harmanda tayar olmaňda birazjyk ekenne, dikenne görünüň özüňizden bilesiňiz Türkmenistan gurulýarmy, gurulanokmy. Näme 5 sany Superman nime wadyr öýdýän berde, baş gahrman wadyr öýdýän. Neyse, efir şondan ibaret watandaşlar, şuň konsulluga baranlygyň baradaky videony YouTube'da goýjak. Hemmeňiz mülteji bolalım nesip bolsa mülteji bolsak mültejilerin sanyny köpeltdiňizçe biziň üstümizde gyzyklanıp başlarlar. Mülteji bolun, adwokat tapyň. Biziň tapjak adwokatymdan bolup biler, özüňizden tapyp bilersiňiz. Mülteji bolmak üçin ýöne syýasy arenada görüşen bolmaly, azda käne ona maýdaýyn. Ýöne bahanasy sebäpsiz beren oklar watandaşlar. Ýöne ay men Türkmenistandan iş tapamok, gidip bilemok diýip bilen zok. Birazjyk syýasy arenada görüşüp efirlerde çıkış edip yüzüňi açyp görüşmeseňiz ýok şo watandaşlar, men size aýdaýyn. Ana şondan ibaret barsy görüşür watandaşlar buňlukça men mihman häzirlikçi aljak gel. Ýöne gyska wagty gaçdym. Hemmeňize gowy maslahat beren diýdim şo tarapdan. Görüşüňiz ýaly tagamyna Türkmenistan şu hökümet ýetgemese siziň problemaňyz hiçem gutoranok. 50 ýepden belli gep şu. Şu hökümet düzeltmese siziň problemaňyz gutormaýar watandaşlar. Hiçem gutormaýar. Sebäp diýsen şu adam uňa mardan edip bilýär, ete mardan edip bilýär, dolarym düşürip bilýär, ýollarym açyp bilýär. Menne virus var diýip boýnuny alsa, Ýewropalardan, dünýä saglyk guramalaryndan kömek alyp bilýär, mut dermanlar alyp bilýär. Eden o wa? Näme üçin eden o? Şo soraga jogap tapyň.
Onsoň menem siz bilen oturup gepleşjek. Şunýaňy, şoň üçin mundan bir ada umydygar bolmaň watandaşlar, bolmaň. Diň etjek zadyňyz mülteci tanymyz köpeldöliň, müňlerçe bolaliň, 100 müňlerçe bolaliň, känäti bolamy 1 million ýakyn türkmen we Türkiýede. Köpüňiz pasportyňyz hem ýok, genäňiz hem ýok. Bärde de uju ada känne daşyndan gelen gelmişeklere birazjyk nida bolmuşdy var. Şoň üçin gaýrat edin. Şoňa görä boluň. Bärde de kimliğinizi utorsa basım tutup uğradıp başlarlar men de aýdaýyn. Kimliğine mene sebäpsiz uzatman otyr olanma. Şoň üçin bu dobry. Anha Ýewropa ýaşajak bolsaň, adam şekilli ýaşajak bolsaň, Ýewropasy var, Amerikasy var. Mülteci sanyň köpelýän. Mültecini alandan soňra men ýok gitjek galam diýip bilýäňiz, men şonu da Türkmenistana gitjek diýip bilýäňiz, olam seňe elinde zat. Hiç mesele ýok. Ya şonu sag bolun. Sag oturuň hemmäňize, salykda görüşelim.